14-nji bab. Mesihilerin ahlak taglimatlary näme? Könäkde biz Hudaýyň öz halky Israila beren köp kanunlaryny tapýarys. Müsürden çykyş kitabynyň 20-nji babynda berilen 10 tawşyrykdy. Hudaý bize ene tamyzy söýmegimizi buyurdy. Emma adam öldürmegi, zina etmegi, ogurlyk etmegi, yalan sözlemegi, başga bir ýerine degişli zady göz gyzdyrmagy gadagan etdi. Şeýle hem ol başga da köp ahlak kanunlaryny berdi. Olaryň biri şeýledi: öz ýakynyňy özüňi söýüşiň ýaly söý. Lewiler 19-njy bab 18-nji aýat. İsa Hudaýyň beren bu kanunlarynyň hiç birini ütgetmedi. Emma ol olaryň hakyky maksadyny düşündirmek arkaly olary has kämilleşdirdi. Mysal üçin, İsa kim başga aýaly adyň höwesi bilen baksa, onuň eýäm öz ýüreginde zina edendigini aýtdy. Şeýlelikde köne äht erwet hareketi ýadgarýan wagty İsa ýüreklerdäki erwetligi ýadgardy. Ol dogry gepli bolmagy buyruk berdi. Ant içmegi gadagan etdi. Biriniň her bir sözi kasam içişi ýaly hakyky bolmalydygyny aýtdy. Ol öz şagirdlerine diňe biri-birlerini söýmän, eýsem düşmanlaryny hem söýmeldiklerini aýtdy we olary ýydarlaýanlar üçin Hudaýa doga etmeldiklerini aýtdy. Ol serhoşlugy we ahlaksyzlygyň ähli görnüşini gadagan etdi. Şeýle hem ol Hudaýyň çağalarynyň edil özleriniň gökdäki atasynyň kämil bolşy ýaly kämil bolmalydyklaryny aýtdy. Mundan ýokary derece bolup bilmez. İsa şeýle hem ähli ýerde we ähli ýaşda kabul ederlikli özüňi alyp barmagyň dödügünni berdi. Esatan şonuň üçin adamlaryň özüňizi näme etmegini isleýän bolsaňyz, siz de olara şeýledin. Ýa Musanyň kanuny bilen peýgamberleriň ýazgylary da şunda jemlenýär. Matta 7-nji bölüm 12-nji aýat. Onuň beýik gymmatynyň bardygy sebäpli onu köplenç, altyn düdügün diýip atlandyrýarlar. Bu ajaýyp bütebi düdügün başgalara ýamanlyk etmegi ýöne bir gadagan etmän. Eýsem biziň özümizde şeýle etseler, gowy görjek zatlarymyzy başgalar da köp ýagşylyk etmäge ruhlandyrýar. Bu bellemäge münasip zatdyr. Ýagny Injilde iýmit, egineşik we beýleki zatlar barada jik-mejik düdügünler ýok. Ýagny olar asarlaryň geçmegi bilen ütgejek zatlardyr. Eýsem mundaky düdügünler eslendik ýagdaý üçin gabat gelýändir. Şonuň üçin hem olar duş gelýär. İsa'nyň ähli taglimatlary söýgü diýen bir sözde jemlenip bilinär. İsa Mesihiň söýgüsi kämil söýgüdir. Ol öz şagirdlerine biri-birini edil özüniň olary söýüşi ýaly söýmeklerini buyurdy. Biz Mesihiler özümizde Mesihiň ýaly söýgüniň ýokdugyny gowy bilýäris. Emma biz Mesihiň bizi nähili söýendigini we biziň üçin ölendigini ýatlanymyzda biz hem öz gedegimizde başgalary söýmelidir. Mesihiň söýgüsi mukaddes ruhyň söýgüsidir. Haçanda Mesih öz ruhuny biziň üstümizde iňderende biz ähli adamlary söýmegi, edil onuň söýüşi ýaly düşmanlarymyzy da söýmegi başarar. Bu söýgü ýöne bir biziň ýüregimizde bolmak üçin däldi, eýsem iş ýüzünde beýan edilmelidir. Resul Yohanna eger kimdir bir öz garyp doganda kömek edip bilýän bolsa, emma muny etmeýän bolsa, onda ol adamda Hudaýyň söýgüsiniň ýokdugyny aýdýar. Söýgüniň iň ajaýyp suratlandyrylmasy Resul Pawlus tarapyndan ýazylandyr. Men ondan bir bölek sitata getirmekçi. Eger peýgamberlik peşkeşim bolupdy, ähli sırlary we ylymlary bilipdi, dağlary söýüşürjek güýçli imanym bolupdy, söýgün bolmasa men hiçdirin. Eger men tutuş emlägimi garyp gasarlary paýlapdy, söýgün bolmasa bularyň maňa hiç peýdasy ýokdur. Söýgü sabırlydyr, mähirlidir. Söýgü bahyllyk edýän däldir, özüni beýeldýän däldir. Söýgü gopamsyramaýar, biýawraýlyk etmeýär. Söýgü öz bahbydini aramaýar, gaharlanmaýar, öýke kine taklamaýar. Söýgü ýamanlyga şatlanmaýar, ol hakykata şatlanýandyr. Söýgü hemme zady bagyşlaýandyr. Elmadama onanýandyr. Söýgü hiç gaçan umytdan düşýän däldir.
Hemme zada çıdayandır. Peygamberlikler tamamlanar, diller ýeter, bilim gutarar. Söýgü bolsa asla tükenmez. Häzir şu üçsi galýar: iman, umyt we söýgü. Bularyň iň ulusy bolsa söýgüdir. 1-nji Korintoslar 13-nji bab. Mesihiň adamlara bolan söýgüsi diňe bir sözler arkaly beýan edilmän. Eýsem, keselleri bejermek, açlary doýurmak we günälleri halas etmek üçin, haçda öz janyny bermek arkaly beýan edilýär. Ine, hut şu söýgü Mesihilere keselleri bejermek üçin keselhanalar gurmagy, yetimler üçin öýler gurmagy, çağlar üçin mektepler gurmagy, ähli jinsdaky we dindäki adamlary hyzmat etmek üçin başga edaralar gurmagy islegdör edýär. İsa öz şagirdlerini başgalardan tapawutlandyrýan alamat olaryň söýgüsi bolmagyny isledi. Biz Mesihiler biziň söýgüýimiziň köplenç kämil däldigini utanç bilen boyun almalydyr. Emma ähli hakyky Mesihiler başgalary edil özleriniň hojaýynyň söýüşi ýaly söýmek isleýärler.